Arka vatan söyen gerçeklen. Sahnada görünýär anam agrary. Ajaýypdyr, hem beýikdir bu sunugat. Gujagyna saklap, müňläp ykbaly. Jadalydyr bu teatr sunugaty. Bu täsin sunugaty görenler hayran. Perde açylan nasirilip bir ýan sahnadan buýsançly bakar Oğuzhan. Vatan söyen bu türkmeniň şiir ogly. Bedew menen Batyr ogly, Zor ogly namalar gaýryp, kökreýip, joşup sahnada janlanýar gerçek görogly. Wepali, geldingmi? Geldim ben Turan. Berekella wepali. Mahriman çağılar, edýärden duşlar. Siz bilýänsiňiz, biz Akpamyk gepleşigimizi Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatry bilen bilelikde taýýarlaýar. Suray, gelbesi gepleşigimizi Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatryna täze sahnalaşdyrylan Gyzyl Alma bardy. Gepleşigimiz dowam edýär. Bolýar wepali. Artistler taýynmyka? O taýyn. Mahriban joralar edýärden duşlar. Biz gepleşigimiz dowam edýär. Ine biziň ilkinji tähwatdaşymyz Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatrynyň artisti Atajan Bayramdyrdyýew. Atajan, hoş gördük berek. Hemmemizin bilşimiz ýaly ýaňa ýakyna gözel paýtagtymyz Aşgabatda Türkmen teatr sunugaty teatr festivali geçirildi. Bu festivala ýurdumyzda hareket edýän 10 teatr gatnaşdy. Şolaryň arasynda siziň teatryňyz, ýagny Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatrymmy? Bu festivala gatnaşan teatrlaryň ählisi teatryň mukaddes sahnalaryna gahrman arkadagymyzyň bize peşkeş beren kitaplar esasynda biziň geçmişimizden, taryhymyzdan habar berýän bir näçe sahna eserlerini sahnalaşdyrdylar. Ene siz hem bu festivala Gyzyl Alma adly sahna eseri bilen gatnaşdyňyz. Indi şu sahna eser barada söhbet edeli. Atajan siz şu sahna eseriniň rejissörynyň kömekçisi boldyňyz. Siz bu sahna eseriniň üstü bilen çağalara näme demek istediňiz? Bilşimiz ýaly ýurdumyzda şeýle ajaýyp Türkmen teatr sunugaty atly teatrlaşdyrylan festival geçirildi. Bu festivale dogrudan mine biziň ýurdumyzda hereket edýän ähli teatrlarymyz gatnaşdy. Şol zanda biziň Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatry bilen gatnaşdy. Bize mine gahrman arkadagymyzyň paýka bestelenen kitaplary bolan Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyndan Gyzyl Alma atly rowaýat saýlap aldyk. Sebäbi bizine şu Türkmen Döwlet Gurjuluk Teatryny her bir goýulýan gurjuluk oýunlary körpejiglerimize akılly, tertipli bolmak barada, bu geljekde watan söýüjü ýaşlar bolup ýetişmek barada öwüt ünlü getirýär. Ine bu eserde de diýseň täsin nähili. Sebäbi bir ýaş ýigit bir ak gelýän almany alyp ony gowal mekenýärde bir diýişläýärdi. Soňam diýişläp oturýarda bir hili men o biriniň alma ak gelýär, soruşman diýişledim diýip bir akylly paýhasly ýigidi tomaşaçylary şoň akyllydygyny ýitirmek isleýär. Näme üçin? Sebäbi şol bir tapan zadyň soruşman almaly däldigini, özüňki däl zady ellemeli däldigini, ine oýunyň manysy hem şu barada. Şoň üçin bu töweregindäki bolan bagwanyň ýanyna barýar. Olardan soraýar, olan hiç ýok, bu alma biziňki däl. Bir gög alma diýe, bir sar alma diýe, ahyrynda da şu almaň iýesini tapýar. Almaň iýesi hem akylly paýhasly adam bolan üçin ol bu ýaşygdy barlak görýär. Finagdan geçirýär. Umman şeýdi ýigdi barlaýar. Ýigit bolsa ýok, men nähilem bolsa bagtymdan çykanda kaýyl bolup şu almaň iýesini razy etsem bolýar. Ahyrynda birini närazy edip gedenimden razy edip gedenim gowdur diýýäni şo ýolda ýalňyşmaýar. Gaýdy şeýle owadan perspat gaýdy eken. Oýunyň manysyna görüň berdim. Indi şonda gatnaşan artistler bar. Awa. Şol ýaşyr ýön keşmin kim janlanlardy. Onuň ýene bir ýeri bar. Ol sen bilen ak tutýan arkasynda. Ha. Almaýan ýerim var, so eliňden ýup durýan almalýan ýerim. Awa. Şo taýdan näliýärde diýerni etirdiňde? Ha, o faal ene dogry aýdýan, ene şo barada aýdyp oturýarna. Ene dogrudan hem ýaşulyň kesbini birini Türkmenistan atgadan artist Magtum Hudaýberdiýew, ýene birini Akrat Allah Gurbanow, Gelinmurat Almanmedow. Şo kesbde gyýdyň kesbini Ataýew, Şaryn Aytaç Mergen we Ziyada Qaqali we ana şularyň ählijeti şu oýnumyzda gatnaşyp kesipler ýerine ýetirdi. Bundan daşary ýene bir zat belläp geçmeli. Ine opal bilýän soň biziň Gurjuluk teatrymyzda sahna perdesi öň ýasalýan bolsa ilmi sahna perdesini artistlerimiz ýerine ýetirdi. Olar mene geljegine umyt baglayan ýaşdaky artistlerimiz Avrahim Atamradow, Hudaýberdiýew, Hemra, Qaqelif, Didar, Merdan, Haydar ýaly ýaşdaky artistlerimiz sahna perdesi bollar. Olar durup öz geyimlerini bir tarap öwürlerini daş bolýarlar, bir tarap öwürlerini bolsa
bir giden bir baglyk ebele getirýär. Atajan, ýa-ni şol suwny ýerine ýetirdiler. Almany ýerden ýerli. Ine onu ışık bilen kömek bilen ýerine ýetirdik. Sahna perdesiniň öňünde arkasynda ışık goýýan bolyn, ýa-ni kölege bilen tomoşaçylara nähil waka bolýany beýan etdik. Bundan daşaram biziň şu ajaýyp Türkmen Döwlet Gurjak teatrymyzda her bir goýulýan sahna eseri bir-birine tapawut bolup durýar. Her birinde de körpejiglerimize akıllı, tertipli olmak barada öwüt ünlü getirilip durulýar. Ine gyzylanma barada da gysgaçyk şeýler hakkynda aýtdym. Şol ýaş oglan, şol Almany Soğrasman alan üçin eýesini gözläp tapjak bolýar. Umumyň bir giden sylsyryny wakalara duş gelýär. Atajan, men her sonra gördim. Şu gyzyl alma suw bilen gelýär, dogry gerek. Hawa. Şu suw näet ýasadyňyz? Wepali. Oly ne hasam aýdym göz ýetiresim gelýär bolsa, onu innik oýdumyň taýýarlyk wagty gel, şonu nähil ýerine ýetirilýänine göz ýetirirdim. Sebäbi sahna gizlinlikde ýerine ýetirilýän enjamlar amma. Bu enjamlar men aýdyp durmaýyn. Gow sen ödüm gelýär bolýar. Bolýar. Atajan, ýüzünde seni arzuw etýän. Sağ ol, Osman. Ağrayın belent doldun. Bolýar, innik oýnumyz goýanymyzda senin hökman gatnaş bolýarmy? Dogrudanım. Hawa. Onu hökman geler. Ne şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Arkadagy serdarymyzyň il ýurt bähwetli tutýan tutumly işler elmi dama rowaj alsyn, jan sag bolsun, başy dik bolsun. Sag bolun Atajan, biz size işiňizi üstüne arzuw edýäs. Sagaman işleň. Sag bolun. Mehriban joralar edýän duşlar. Biz Akpama atly gepleşigimiz dowam edýäs. Biziň innik söhbetdeşimiz Türkmen Döwlet Gurjak teatrynyň artisti Şirin Ataýewa. Şirin genneje gepleşigimiziň dowamyna ýaňa belläp geçdik. Biziň ýurdumyzda teatr festivali geçirildi. Bu festival size nähil täsir galdyrdy? Türkmen teatr sunuda atly festival geçirildi. Bizem öz Gyzyl Alma spektaklymyz bilen gatnaşdyk. Başga da teatrlar kardeşlerimiziň oýunlaryny görmäne gitdik. Olaram hersi bir-birinden bir üýtgeşik aradyna halipalamyz amma bize şular ýaly festival döredip berýärdi. Arkadagy serdarymyz olam bize bir sapak öwüt nesihat bolup durýar. Her bir spektakldan özümize bir öwrenmäne mundan beýlägem üýtgeşik keşpler döretmäne olan bir sapak bolup durýar-da. Bu festivale biz gahrman arkadagymyzyň kitaplaryndan eserler döretdik. Öz teatrymyzda gahrman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlik ýöreligisi atly kitapyndan Gyzyl Alma hekaýasyny canlandyrdyk sahnada. Rejissöri Amanul Mehmetýazow. Menem şu spektaklla rejissöriň kömekçisi boldum. Birinji işim meňem hem iş öwrendim halipamyzdan hem şol spektaklla esasy baş gahrmanyň biri bolan Bagwanyň gyzynyň keşfindenler. Keşfi canlandyramda biraz kynrak düşen ýerler boldy. Esasan çağajyklar bilen işleşýär. Şoň üçin seslemiz biraz çağalara ýakyn edip çağa ýalçyk kiçijek çağajyklaryň sesini canlandyrýar. Bu eserde bolsa ulgyzyň sesini bermeli bolduk. Olam biraz kynrak düşdi, aljyrady. Mazajyk her ýerde taýýarlyk pursatlaryna çağa däl ol ullakan gyzyp her ýerde düzet alyp ahry şu gyzyň keşfini canlandyrdym. Şirin genneje, size bu iki wezipany ýerine ýetirmek kyn düşmedimi? Sebäbi siz hem rejissöriň kömekçisi, şeýle hem sahnada işlemeli bolýaňyz. Yok, kıyna düşmedi. Sebäbi asıl kärme artist. Rejissöriň kömekçi bolmagam üýtgeşik bir kämilleşmäni terge berdi. Gahrman arkadagymyz şagirt halipalyk ýoluny ösdürmäge ünnäp geçdi. Şoň üçin halipamdan köp zat öwrendim. Geljekde nesip bolsa özümiz hem şu teatrda çağajyklarymyza, şu geljekde gahrman arkadagymyzyň kitaplaryndan sahnada eserlerini canlandyrmagy maksat edilýän nesip bolsa tomoşaçylarymyza ýetirer. Şirin genneje, ine siz şu wagt gurjaňyz ile bilet ýersiňiz, siziň ýeke özüňiz Gyzyl Alma sahnasyndan bir pursat ýerine ýetirip bilersiňizmi? Hawa bir bagwanyň gyzy şol oglan
Alman diýişlän soň şo eýesin rady edinip pagwanyň öýüne gelýär. Iň soňky şo körpe agalarynyň öýüne gelýär. Şonu eýýäm şo gyzyň kakasy şo oglanyň ansaply pek kürekligini bilip Almany bir diýişledim diýip rady etmäni gaýdan oglanyna. Şoň üçin pikirlenýärdi. Näde rady etsem kam diýip soranyna. Men bir gyzym ma, şoňa öýlenmeli bolarsyň diýär. Ýöne diýär bolin. Ýönesi näme ýaşullyada. Ýöne men gyzymyň eli golak, aýagy çolak. Gözü kör, dili lalyp girki diýär. Be diýär men bir Alman diýişläp düşen günüm diýär oglan. Onuň ay diýär bir närazy edip ýaşanymdan näme de bolsa bagtyma gaýyl bolup öýleneýin diýär. Ýöne bir şo gyzy bir görsedim de diýär ýaşula. Şonu bir salamdan öýüň içinden gopydyň sesi gelýär. Aslynda bular gürleşen ok ýöne biziň rejissörmyzyň goýuşy gyzam oglanam sadyň üstü bilen özü barada aýdyp berýär-de, şo monolog aýdyp bereýin. Men elimiň golaklyga on hiç bir biderek zatlara uzadamak. Özüme degsi zat bolaýmasa, şunu alaýynla diýip miltemedemek. Aýagymyň çolaklygy bolsa, bolgusyz ýerlere baramak. Bir Huda ýekädim emädemek. Gözümiň körlügem. Bolgusyz zatlar esewan edemek. Dilimiň lallygy bolsa, ýerliksiz ýekagdam geplämek. İşim pişem zähmet, haly dokumak, keşde çekmek. Atam men şu häsiýetleme belet. Şoň üçin meni bir akylly, edepli, ansaply durmuşa çykarmaň arzuwyna. Şirin gelneje. Siz şu wagt gurjaga şeýle malaýym, mähirli ses berdiňizde. Siz bu gurjaga nädip ses tapýaňyz? Ýa-ni aýdyşym ýaly azajyk kynrak düşdi. Ýöne gurjagyň ýüzüne seredip bir näçe sesleri aýdyp gördüm, bir näçe ses onuň şu Amanul Gence halipamyz sen idi öz sesiň telefona ýazdyr diýdi. Ýazdyrda diňläp gör. Bolmadymy ýene ýazdyr diýdi. Şeýdip tä özüň diýdi, şo sesiňe diýdi, ananarsyň diýdi. Ana şo sesem diýdi, şu keşwet gabat geler diýdi. Diýişi ýaly bir näçe gezek ýazdyrdym, pozdurdym. Dogrudanam özüme bir hil gowam bolýan ýaly telefondan diňleýän bolyn, kiçijek çaga gurlap duran ýaly. Ahry işläp üstüne şon ýaly öz sesim ahry özüme ýaransoň tamaşaça da ýarandyr diýip umyt etýän. Şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Bize döretmäne, okamana, öwrenmäne mümkinçilik berýän gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, ähli alyp barýan işleri rowaj alsyn. Sag bolyň Şirin gelneje. Ören täsini işiňiz we biz size işiňizde üstünlik arzu edýäs. Mähriban dostlar, edi körpeler, biz gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýär. Meniň söhbetleşim Türkmen Döwlet Gurjak Teatrynyň artisti Aytaç Mergenova. Aytaç, sen gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Wefali. Aytaç, biz şu gepleşigimizde ýaňy ýakynda teatr festivaly geçdi. Şonda Türkmen Döwlet Gurjak Teatrym Gyzyl Alma atly oýuny tapşyrdy. Dogry aýtdym. Gyzyl Alma atly oýuny halka ödürledi. Şol oýunda sen näl keşpler janlandyrdың? Men Wefali edil bir keşp ýerine ýetirmedim men. Bir näçe keşpler janlandyrdım. Dogry aýtsam, biziň Türkmen Döwlet Gurjak Teatrymyzda biz esasy gurjak bilen näle kologaň arkasy bilenem bir näçe oýunlarymyz barda. Wefali biz öň sahne eser goýamyzda hasam ışıklaryň kömegi bilen kän oýunlarymyz janlandyrdyk. Owa, şolaň biri Bakrawaýat beýlekdim. Hengamlan hekaýat. Dogry aýtdym. Owa. Bul täze eserimizde bolsa, Gyzyl Alma eserimizde biz esasy sahnaň mazmunyny biz kologaň arkasy bilen tomaşaçylara ýetirdik-de. Onna bara ýaňy Atajan bir sözüni aýdypdy. Şol men ýer bilen turup elim ýuwup ýağmur suwuňa gelýänim Gyzyl Alma geldi. Onda şol Gyzyl Alma iyi oturan porta teňem onda şo taýda janlandyran keşfin bar bolmaly ha. Dogry aýtdyň Wefali, men şo taýda
çıra tutup durýanna. Ha, şeýle mi? Hawa, ana men şu taýda çyrany tutup durmadyk bolsam, köle görsäk namaz ýerine düşmedim ka diýen. Wi, ola dogry. Aytaç, şol Gydyr Almatly oýunda bar, ol itaty ýaşaç oglanlary, Hawa, şol ýylana kömek etýäni, hawa. şo taýda kesip canlandyrdyňmy? Men o taýda ýene de köleğän arkasy bilen kesip canlandyrdym we pali. Edil şu ýylany saknamyzda biz arka ýüzünde de ýene de kölegöli ýerimiz bar da o taýda ýylan görkezýär. Ana şu bagdan sorak gör ýagşylyk bamydyr ýa-da ýamanlyk diýip soraýarda. Ana şu taýda da kölegöde biz düýelen keşfini ýerine ýetirdik. Bagyn keşfini ýerine ýetirdik. Biziň köp eserlerimizde we pali esasanam gurjoklarymyzda biziň bir adam däle iki bolup oýnalýan gurjoklarymma, üç bolup oýnalýan gurjoklarymma. Ine edil şu eserimizde men şu gurjogyň keşfini ýerine ýetirdim. Ýöne sesini biziň zekin artistimiz Ziyada Qaqalyeva sesini berdi. A men bolsa gurjogyny ýerine ýetirip berdim da. Ha, diýmek onnasyz bir gurjogy iki bol oýnadypsyňyz da. Ha, Biri gurjog canlandyrýan, biri sesini berýän. Dogry aýtdýan. Ha, dogry. Sebäbi iki bolup keşf ýerine ýetiremizde gurjok edil adam ýalak hereket etýärdi. Ondan şuma size kıyın nişanı okma misal üçün den gurjogyny oýnady otyrdyň. Ýa-ni Ziyada da sesini berdi, ikisini gawatlaşdyrmak kıyın nişanı okma size. Ýok. Ana şoň üçinem turganlaşýar we pali. Diýmek onnasyz kän türelnes geçýändir da. Hawa. Şu pursatdan peýdalan gahrman arkadagy serdarmyda döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsunmyzy aýtýas. Gahrman arkadagy serdarmyzyň goýjany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmide amara jalsyn. Aytaç, sen biziň gepleşigimizde gelip gyzyklyja gurrunlar berdiň. Saňa işiňde üstünlik arzu etýän. Sag bol we pali senem gepleşige çagyranyň üçin. Bolýa, mähriban dostlar, biz onda gepleşigimizi dogam etýäs. Mähriban çağlar edýän dostlar, biz akpamy kepleşigimiz dowam edýäs. Biz şuny kepleşigimizde gyzylalma sahna serbarada gurrun edýäs. Ine biziň enniki sohbatdaşymyz bolsa, Türkmen Döwlet Gurjok Teatrynyň sahna sady, Türkmenistanyň atgydaran artisti Magtymol Hudaýberdiýew. Magtymol aga, hoş gördük berek. Ine siz Halipa hökmünde teatryňyzda alınıp barýan işler barada gurrun beräň. Türkmen Döwlet Gurjok Teatry diýene çağalan teatry. Bir dürli ýaşdaky çağalar üçin jadyr tahnamyzda oýunlar tahnalışdyrýar. Şu çağalar bagyndan mektep ýaşaçyny oýunnamyz bar. 1-nji synpdan 4-nji synpa deňeç oýunnamyz bar. Biziň esasy goýýan tahnada tahnalışdyrýan eserlerimiz şu çağalar üçin. Biziň çağalar biziň geljekde ýurdumyzda ilimli bilimli adamlar bolup ýetişmek üçin şu jadyr tahnamyzda şolara oýunnamyzyň üstü bilen ýetirip durýar, ünläp durýar. Şu watan söýmek, enata hormat goýmak, özünden ulyň tilamak, kiçileri söýmek. Şu ýol geçelgilerden geçeňizde dogry geçmeli, ýürte geçelgilerden geçmeli. Ondan başga da ne tomutky diýinçi arş mewsimlerini ýat ýerlere baryp tuga düşmelärligini, odun çep oýnamalärligini şu zatlary şu oýunumyzyň üstü bilen çağalar ýetirip durýar. Bundan başga da ana çağalan tomutky diýinçi arş mewsimlerini Gökderedäki Sagaldy suya diýinçi arş merkezine çykşada gidýär. Teleýilimden üstü bilen şu arasaçylyk barada, şu dogry imitlenmek barada ýaş körpe çağaçyklama ýetirip durýar. Welayatdaky çağalar baglaryna da mekteplere gidip hem çykş edýär. Magtymol aga hemmemiziň bilşimi diýäli ýaňy ýakyny gözel paýtagtymyz Aşgabatda Türkmen teatr sungatatly teatr festivaly geçirildi. Bu teatr festiwalyna ortasyz Gyzylalma atly sahna eser bilen gatnaşdyňyz. Şu sahna eser dogrusyna görüňe daýly. Gahrman arkadagymyz öz halkyna, medeni sungat işgärlerine öz jowhar galamyndan çykan Türkmeniň döwletlik görellik atly kitaby peşkeş berdi, sowgat berdi. Biz ana şol esasyna Gyzylalma atly eseri sahnada sahnalaşdyrdyk. Bu eserde biz ýaş ötüp gelýän neslimizde ünlüjek bolýan, aýtjak bolýan zatlarymyz şu dogruçylyk, watantöýçilik, ansaplyk, halallyk, mertlik näşler ýaly ünlüler bilen ünläp çağalarymyzy ýetirip durýar. Ana men şol Gyzylalma atly eserini şol şu taýda 3 sany
dogonma, bagwan. Şoň körpelerini sal takally. Ana şoň kesbini ýerine ýetirdim. Ýene de ustaýda ýylanyň kesbinem janlanyrdım. Bu ýylan goýrugy daşyň astynda galan. Indi şonu adam kömek etjek bolup şo daşyň üstünde bökýägimiň daşyny oralýada. Daşyny oralýa bolyn. Sen näme üçin beýtjekmiň? Ýagşylyk etjek bolýar diýdi. Indi ustaýda ýagşylyga ýamanlyk. Ana bu barada ünlek geçýär. Ýagşylyga ýamanlyk ýokdur diýe, bu badyr diýe. Ananmasaň diýe, ana diýe, düýelerden torak gör diýe, tuğ dagazyny torak gör diýe. Diýjek bolan adam şol hiç kime hiç açan ýamanlyk etmelärligini, öz zadyň bolmasa şonu almalärligini, eger şu alaýany da başyna oşa oýun başlaryna oglan alma ak gelýär, alyp diýişleýär-de. Bişdiýe, men näme dökün döktüm ýa, suwuny tepdim, tuw tutdummy diýe. Men gön diýişläýdim ne diýe. Niş ustaýda tomaşa sulamy getirjek bolýan adama bir diýişlem almanyň eýetini tapyp, şonu razy etmek üçin ýola çykýar. Mähriban çagajyklar, körpejeler. Ana Türkmen Döwlet Gurjak Teatrynyň gapysy elmedama üçin açykdyr. Sizi öz teatrymyzda hoş gördük. Pursatdan peýdalanyp arka dagly terdarmyda inha bize işlemäge, döretmäge ol mümkinçilik döredeni üçin janyň sag, başynyň dik, iyi bähbetli, ýurt ähmetli, tutýan tutumla işleýän elmedama rawas bolmagyny arzu edýän asmanymyz arasynda ýurdumyz paragat bolsun. Goý elmedama ýaşyl towmuz alasmanda parlap dursun. Maktum Mulaga, gepleşigimizde beren gurrundan üçin köp sag bolan. Işiňizi ysynlyk arzu edýäs. Awol. Ene wapale, tomaşaçylarymyz bir näçe sahwatdaşyklary diňländirler. Töwelemesene bizden öňür bir näçe işleri bitiripsiň. Elbetde. Sen gelýän çaňyz men epestice işler taýyna goýdum. Gördüň dämi? Ben eden bolşum bardy goý. Tara gelinni bara gepleşigimiz beýlik sahypalar bilen dogam edeli. Başasına wapale. Mähriban çağalar ezýedden doşlar, ene şportatdan peýdalanyp, bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaýymyza, arkadaýy serdarymyza köp sag bolsun edýäs.